Durmuş diýlen maňa, ey ganym düşman. Goşdurdyň ýene bir şygyr, en çedir goşma. Iki agyz sözüm bar, artykmaş joşma. Gaýta gaýta etdirdiň, doglanma pişman. Ne giýjäme aýyň, şöhlesi düşýär. Gaýgy gam ýastygymyň astyna üýşýär. Günniýenem dowsa dowyarem meli. Günnüz aladalar aýdyma düşýär. Aýdyňdan ılgasam, durmadan gaçýan. Bollenni. Mundan soň men senden geçýän. Näçe umyt bilen arzu edäýsem. Şonçada arzu ulan içine gaçýan. Durmuşa iki agyz sözüm.